Nisa suresi. Nisa suresi Medine'de inen sürelerden bolup, ol 176 ayatdan ibaretdir. Sürede ayarların hak hukuku barada gurrun bolýanlygy üçin bu süre ayarlar manysyn anladýan Nisa ady berilipdir. Bu süre Kur'an'da ey insanlar yüzlenmesi bilen başlayan iki sürenin biri bolup, ikincisi Haş suresidir. Nisa suresi Allah'ın hakları. Ehli insanların doğulluğu, garyndaşlygy, çağalara, denanlara, yetimlere merhamet edilip, hak hukukların berilmegi, emlagın gorulmagy, nikahlaşmak, miras, temizlik, namaz okumak, arkalaşmak, amanatı gorap saklamak, adalatlylyk, ehli kitap bilen gatnaşyk ýaly meseleler baradadyr. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen, ey insanlar, sizi ýeke-täk bir jandan adam atadan yaradan, ondan hem aýalyny howenadan yaradyp, ol ikisinden bolsa ençeme erkekleri we aýallary köpelden, Perwerdigaryňyza garşy çykmakdan saklanyň. Onuň Allah'ın ady bilen bir-biriňizden bir soran watyňyz, Allah hormat goýmadlykdan we öz araňyzdaky garyndaşlyk gatnaşyklaryny saklamadlykdan gorkuň. Taky Allah siziň üstüňizden gödekçilik edip durandyr. Yetimlerin emlagini özlerine berin. Pek zada halali, nepek zada harama çalışmaň. Olaryň emlaklaryny özüňizden kaýgoşup iýmäň, çünki bu ulu günädir. Eger gol astyňyzdaky yetim gyzlara öýlenseňiz, olaryň haklaryny berjay etmekden heder etseňiz, olar bilen näde size halal bolan başga göwnüňiz isleýän aýallardan 2, 3 ýa-da 4 aýala çelini öýlenip bilersiňiz. Eger bu ýagdaýda hem aralaryna adalaty saklamakdan heder etseňiz, onda biri bilen ýa-da gol astyňyzdaky bolanlar gyrnaklar bilen çäkleniň. Ine bu adalatdan aýrylmalygyňyz üçin iň gowna jaý bolanydyr. Öýlenen aýallaryňyza galyňlaryny gowun hoşallygy bilen beriň. Eger olar onuň alan galyňlarynyň bir bölegini gowun razylygy bilen size bahş etseler, siz onu arkaýyn hoşallyk bilen iň soňuň. Allah'ın sizin yaşayışınız için eklen seçmesi edip keskitlen emlaklarınızı ederini bilmeyen kemakal kişilere vermem. Yönü şol emlakları bilen olar eklep saklan, egin eşiklerini verin, oları yaşlıyordaydın. Yetimleri öýlenme çağına varyança göz astında saklap, sinap görün. Eger oların yetkinjeklik çağına yetip akıllarının goýulandığını görseňiz, emlaklarını özlerine gaýtaryp berin. Ulolanlarında olaryň emlaklaryny bizden alarlar diýip, olaryň emlagini isrip edip, tizden tiz iýjek bolmaň. Yetime hosar bolan gurply kişi yetimiň hakyny iýmekden saklansyn. Garip hosar bolsa, zerurlyk ýagdaýyna we zähmetine laýyklap peýdalansyn. Olary emlagini gaýdyp berenizde bolsa şaýat tutunyň. Hasap toraýjy hökmünde Allah ýeterliklidir. Enatanyň we ýakyn garyndaşlaryň terekesinden aýallara da bir paý bardyr. Allah ondan terekeden isle az bolsun, isle köp bolsun, pard edilen bir paý edip kesitlendir. Miras bölünen wagty ol ýerde mirasdan paý düşmeýän garyndaşlar, yetimler we garip gatarlar hem bar bolsalar, olara da bir skal sadaka berin we hem de gowunlaryny göterjek ýakymly sözler aýdyň. Ýyllaryňda eklençe mätäç kiçi çağalary galdyran ýagdaýlaryna, olaryň ýagdaýy nähili bolarka diýip heder edýänler yetimlere adalatlylyk etmekden gorkunlar. Bu meselede Allah'dan gorkunlar we yetimlere dogry söz aýtsynlar. Taky yetimleriň emlagini nähik ýere ýenler aslında garynlarynda bir ot ýýändirler. Olar kıyamet günü lowlap ýanýan oda düşerler. Allah size miras meselesinde perdetleriniz barada şeýle wesiýet emir edýär. Oglan üçin iki gyzyň paýy ýaly möçber bardyr. Eger olar perdentler 2den köp gyzy bolup oglan bolmasa, terekanyň 3de 2si olaryňkydyr. Eger gyz ýeke bolsa, onda terekanyň ýarty onunkydyr. Eger onuň ýoglanyň perdendi bar bolsa, onuň terekesinden ene atanyň her haýsyna 6dan bir paý düşer. Eger perdendi ýok bolup miras düşer ene ata bolsa, enesine 3den bir paý düşer, galany atanyňkydyr. Eger onuň ýoglanyň doganlary bar bolsa, onda 6dan bir paý enänikidir. Bular ýoglanyň dirke eden wesiýeti we bergileri ödölenden soň galan emlagine değişdidir. Siz atalaryňyz bilen perdentleriniň haýsynyň özüňizde peýda taýdan has ýakyndygyny bilmersiňiz.
Bular Allah'ın goýan farzlarydyr, paýlarydyr. Taqiq Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýetidir. Eger ýok bolan aýallaryňyň çağalary ýok bolsa, onda ýok bolan aýalyň wesiýeti berjay edilen soň, ýa-da bergiler tölenenden soň, tereketiniň ýarty sizinkidir, ärininkidir. Eger çağalary bar bolsa, onda terekäniň 4den 1 sizinkidir. Sizin äriniň hem çağaňyz ýok bolsa, onuň ýok bolan erkegiň wesiýeti berjay edilen soň, ýa-da bergileri tölenenden soň, tereketiniň 4de 1 aýalyňyzkydyr. Eger çağaňyz bar bolsa, terekäniň 8den 1 olaryňkydyr, aýallaryňkydyr. Eger miras galdyran erkek ýa-da aýal, çağatyz ýa-da ene atasyz kişi bolup, onuň hem diňe ene bir erkek ýa-da gyz dogan bar bolsa, olaryň her haýsyna 6dan 1 paý bardyr. Eger olaryň sany mundan köp bolsa, onda olar onuň ýok bolan erkegiň wesiýeti berjay edilen soň, ýa-da bergiler tölenenden soň terekäniň 3de 1-ne şärik bolarlar. Bu hükümler Allah tarapyndan size edilen wesiýetdir, emirdir. Allah ähli zady bilýändir, halimdir, howlugyan däldir. Ine bular Allah'ın goýan çäkleridir. Kim Allah we onuň ilçisine boyun bolsa, Allah ony aşagyndan derýalar akýan cennetlere ýerleşdirer. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Ine bu iň uly üstünlükdir. Kim Allah we onuň ilçisine garşy çykyp, onuň Allah'ın çäklerinden geçse, o Allah onu ebedi galmak üçin oda salar. Oňa rüswa edici azap bardyr. Dina eden aýallaryňyz hakda araňyzdan 4 şaýat talap edin. Eger 4 kişi şaýatlyk etseler, olary dina edeni ajaly ýetýänçe ýa-da Allah özlerine bir ýol görkezýänçe öýüň içinde saklaň. Araňyzda ony dinany eden her iki tarapa da temmi berin, gamçuruň. Eger tövbe edip ýagdaýlaryny düzeltseler, olara jeda bermegi ýatyryň. Taqiq Allah tövbalary kabul edýändir, rahim şefaatlydyr. Allah'ın ýanynda kabul ediljek tövbe, ýalňyşyp erbetlik edip, soň gysga wagtyň içinde puşman edenleriň eden tövbesydyr. Ine Allah olaryň tövbalaryny kabul eder. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýetidir. Ýogsa erbetlik baryn edip, soň hem biriniň başyna ajal gelenne, çyndan hem men şu wagt tövbe etdim diýenler bilen kafir bolup ölenleriň tövbasy kabul edilmez. Ine biz olar üçin jebir jepaly azap taýýarlap goýduk. Ey iman getirenler, siziň aýallara dor bilen miraslar bolmaňyz halal däldir. Açaçan erbetlik, dina we oňa eltýän erbet işleri etmeýän bolsa, olara beren galyňyzyň bir bölegini ýygyny almak üçin olara dor salmaň. Olar bilen mülakatly boluň. Emma alardan göwnüňiz suw içmeýän bolsa, göwnüňizde yaramasa, belki siziň göwnüňizde yaramaýan zatlarda Allah size köp haýyr nesip eder. Bir aýaldan aýrylyp başga bir aýaly nikahalamak isteseňiz, olardan birine talak beren aýalyňyza öň näçe köp galyň beren bolsaňyz hem ondan beren dadyňyzdan hiç zady ýygyny almaň. Siz aýrylşmaga bahana gözläp, töhmet atyp we äşkär günä işe baş goşup, heýde ony ýygyny alarsyňyz meýsem. Siz bir-biriňiz bilen halwatda bolduňyz, bir ýastyga baş goýduňyz, olar sizden özleriniň haklaryny gorajakdyňyz barada anamly söz alanlaryndan soň siz nädip galyňyzy ýygyny alyp bilersiňiz. Geçmişde nadanlyk döwründe bolan ýagdaýlar bir tarapa, emma mundan meýlak kakalaryňyň nikalap alan aýallary öwýeneleriňiz bilen nikalaşmaň. Çünki bu bir hayalykdyr we Allah'ın halamayan işidir. Ol nähil erbet ýoldur. Ey müminler, size şular bilen nikalaşmak haram edilendir. Eceleriniz, gaýdlaryňyz, gaýd oýalaryňyz, kakaňyzyň aýal doganlary ejekeleriniz, daýdalaryňyz, erkek doganyňyzyň gaýdlary, aýal doganyňyzyň gaýdlary, sizi emdiren süýt eneleriňiz, süýt emşen uyalaryňyz, gaýyn eneleriňiz, jinsi gatnaşykda bolan aýallaryňyzyň ýany bilen gelen öýündäki öwey gaýdlaryňyz, jinsi gatnaşykda bolan aýallaryňyzyň ýany bilen gelen öýüňizdäki öwey gaýdlaryňyz, ýöne nikalaşyp heni jinsi gatnaşykda bolman aýrylşan aýallaryňyzyň gaýdlary bilen nikalaşmaňyzda hiç illi günah ýokdur. Emma öz biýliňizden öňün ogulluk alınmadyk ogullaryňyz aýrylşan aýallaryna öýlenmeňiz we iki gyýy dogany bir wagtda nikahyňyzda birleşdirmeňiz hem haram edildi. Emma öz biýliňizden öňün ogulluk alınmadyk ogullaryňyzyň aýrylşan aýallaryna öýlenmeňiz
ve iki gıy doğan bir wagtda nikahınızda birleştirmeniz hem haram edildi. Emma nadanlyk döwründen öň bolup geçeni geçti bilin. Siz oňa jogapkar dälsiňiz. Taqiq Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Heniz nikahda duran erli ayallara öýlenmeniz haramdır. Ýöne töweşde ýetir düşüp, gol astyňyzda bolan gyrnaklar muňa değişdi däldir. Bular Allah'ın size ýadan anyk hökümleridir. Bulardan başkaları bilen namasyňyzy gorap, zina etmezlik şerti bilen emläňizden galyň töläp, nikahlaşmak talap etmeniz size halaldır. Olardan gören peýdaňyza derek galyňlary beriň, bu olaryň hakydyr. Emma galyň kesitlenenden soň araňyzda alalaşyp mukdary artdyrmaňyz ýa-da kemetmeňizde size bir günah ýokdur. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Sizden azat kırnak bolmadyk mümin ayallara öýlenmäge gurby çatmaýanlar, gol astynlardaky mümin ýaş gyrnaklary öýlenip bilerler. Allah siziň imanyňyzyň derejesini ören gowy bilýändir. Siz müminler bir-biriňiz bilen bir ümmatsyňyz. Bes namuslaryny goraýan, zina etmeýän, gizlin dostlar tutunmayan ol ayallary, gyrnaklary, hosarlarynyň ruhsaty bilen özüňize nikahlaň. Galyňlaryny hem köňül hoşlugy bilen olara beriň. Eger nikahdan soň zina etseler, olara adat ayallara değişti cezanyň ýarysy berilýändir. Bu gyrnaklary öýlenmek siziň araňyzdan zina ýüdürmakdan gorkanlar üçindir. Ýogsa sabr etmeňiz siziň üçin has haýyrlydyr. Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Allah size halaly we haramy äşkar bildirmek, sizi sizden öň geçen ýagşylaryň ýollaryna gönükdirmek we günählerinizi bağışlamak üçin toba etmeňizi isleýär. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Allah siziň tobaňyzy kabul etmek isleýär. Hay höwesleriniň haram lezzetiniň ýygyna düşenler bolsa, siziň uly höwes bilen bütünle ýoldan çykmaga meýil etmeňizi isleýär. Allah siziň ýüküňizi ýeňilleşdirmek isleýär, çünki insan yaradylışdaýdan juda edip yaradylanlar. Ey iman getirenler! Öz araňyzda razyçylykly bolan sowdadan başga emläkleriniz nähak ýollary bilen iman, towman. Özüňizi kast etmekden saklanyň. Taqiq Allah size ören rahim şefaatlidir. Kim düşmançylyk we nähaklyk edip bu işe baş goşdy, biz onu tiz wagtda oda taşlar. Bu Allah üçin ören aňsatdyr. Egerde siz gadagan edilen uly günälerden saklansaňyz, siziň beýleki erwetliklerinizi, kiçik günälerinizi örteriz, bağışlar we sizi belent mertebeli ýere salar. Allah'ın siziň biriňizi beýlekiňizden artyk etmäge sebäp eden zatlaryna bahyl bolup arzu edip durmaň. Erkeklere gadanan zatlaryndan nesibeleri vardır. Ayallary hem gadanan zatlaryndan nesibeleri vardır. Siz Allah'ın fazly kereminden özüňize haýyrly bolan zatlar isläň. Taqiq Allah elmidama ähli zady bilýändir. Her kim üçin ene atanyň we beýleki ýakyn garyndaşlaryň terekelerinden pay aljak mirasdarlara pay keskitledik. Kasam edip söz beren kişileriňiň hem paýlaryny beriň. Taqiq Allah ähli zady şaýatdyr. Erkekler aýallaryň hojaýynydyr. Munyň sebäbi Allah'ın insanlaryň käbirlerini beýleklerden artyk etmegi, hem de erkekleriň emläklerinden galyň tölemek, eklemek ýaly çykdyjylary etmekleridir. Bes ýaşy denanlar Allah'ın emrine boyun edýänlerdir. Olar Allah'ın öz haklaryny goraýandygy üçin äler ýok wagty namuslaryny goraýan ayallardyr. Boyun egmezliginden gorkan ayallaryňyza ilk başda öwüt beriň. Sözüňizi dinlemese düşükdi ýalňyz galdyryň. Munyň bilen hem ýola gelmeseler olary ýeňiljek kötekläň. Eger olar size boyun egseler, olara adar vermek üçin başga ýol agtarmaň. Taqiq Allah belentdir, beýikdir. Eger er aýalyň aýryşmaklaryndan heder edýän bolsaňyz, onda olaryň ýanyna erkegiň maşgalatyndan bir wekil, aýalyň maşgalatyndan hem bir wekil ýollaň. İki tarap düşünşmek istese, Allah olaryň ulalaşmagyna ýardam eder. Taqiq Allah ähli zady bilýändir, ähli zatdan habardardyr. Allah wada dediň, oňa hiç zady şärik goşmaň. Ene ata, dogan garyndaşa, yetimlere, garip gasarlara, ýakyn goňşulara, daş goňşulara, ýol hemraňyda, ýolagça we gol astyňyzdaklara, gulgurnaklary ören gowy gatnaşykda boluň. Taqiq Allah tekebbir we övünjek kişini halamaz.
Olar kıskançlık edýän, insanlary kıskançlyga ündeýän we Allah'ın fadly kereminden özlere berilen nygmatlary gizleýän kişilerdir. Biz beýle kapyrlara rıswa edici azap taýýarlap goýduk. Olar Allah we ahiret gününe iman getirmeýärler. Emleklerini insanlaryň gözi üçin sarf edýärler. Kimiň ýoldaşy şeytan bolsa, ol nähilli erwet ýoldaşdyr. Eger Allah we ahiret gününe inanyp Allah'ın özlerine beren nygmatlaryndan Allah'ın ýoluna sarf etseler, erwet bolarmy diýsem, Allah olary ören gowy bilýändir. Allah bendelerine zerre ýaljak hem zulm etmez, emma bendesiniň zerre ýaljalyk eden ýaşylygy bar bolsa, onu bir näçe etse artdyrar we öz tarapyndan oňa uly syýlak berer. Ey Muhammed, her ummatdan özlerine şaýat boljak bir peýgamber getirenmizde ve seni hem olary öz ummatyna şaýat hökmünde getiren wagtymyz olaryň Yahudilaryň we Nasranalaryň halyny çyk bolar. Ine ol gün dini inkar edip peýgambere garşy çykanlar yeriň teýine girmek, yer bilen ýektan bolmak islerler. Olar Allah'dan hiç bir söze habar gizlap bilmezler. Ey iman getirenler, terhoş bolup ben näme diýýäniňizi bilýän çaňyz namaza golaylaşmaň. Eger iňiniz hapa bolsa, emma ýolagçy bolmasaňyz, usul almazdan namaz okamaň. Eger hassa ýolagçy ýa-da ayak ýolundan gelýän bolsaňyz, ýa-da aýallaryňyza ýakynlaşyp usul almaga suw tapmasaňyz, onu tämiz topraga teyim edip arasalanmak niyeti bilen ýüzüňize we elleriňize mesledin. Taqiq Allah ýalqaýjydyr, bagyşlaýjydyr. Özlerine kitapdan nesip berilerlerin edýän işlerini görmediňmi? Olar özleriniň hak ýollaryny taşlap, adaşmaklygy satyn alýarlar we siziň hem ýoldan çykmaňyzy isleýärler. Allah siziň düşmanlaryňyzy ören gowy bilýändir. Dost hökmünde Allah yeterliklidir, kömekçi hökmünde Allah yeterliklidir. Käbir Yahudiler käbir sözleriň manysini ýerinden ýütkedip, dillerini aýnadyp, dine ziýan ýetirmek üçin peýgambere garşy eşitdik we asy bolup, dinle, käşke ker bolsadyň, ragyna, biziň çopanmaz ýaly ters manylarda aýdýarlar. Eger olar eşitdik we boyun egdik, dinle we bizi gowra diýselerdi, elbetde bu özleri üçin haýyrly we has gownajaý bolardy. Emma inkar edenlikler üçin Allah olary näletledi. Olaryň köpsi inanmazlar, diňe az sanlysy iman getirerler. Ey özlerine kitap, Tewrat, Injil berilenler! Ýüzüňizi ýeňsäňizi desdeň etmäňkäk ýa-da ashab-ı sebti şenmelik ýarallaryny näletleşimiz ýaly näletlemäňkäk öz ýanyňyzda kitaplary tasdiklamak üçin inderen dadymyda Kur'ana iman getirin. Allah'ın emri hükmen amala aşar. Taqiq Allah özüne şärik goşulmagyny bagyşlamaz. Emma ondan şärik goşmakdan başga isleýän kişiniň günahlarını bagyşlap biler. Kim Allah şärik goşsa, ören uly günah bilen töhmet etdigi bolar. Özlerini pek hataplayanlar görmediňmi? Ýok, diňe Allah isleýänini pek günahsyz yglan eder we olary hurma şäheriniň inçe tapagy ýaljak hem nähaklyk edilmez. Seret Allah'ın adyny nähili mujawat atýarlar. Bu töhmetleriniň öz agyr günah hökmüne olara artygy bilen yeterliklidir. Özlerine kitapdan nesip berilenler görmediňmi? Olar butlary we taguta şeytana ananýarlar. Kapyrlar hakda bolsa, olar iman getirenlerinden, Müslümanlardan has dogry ýoldadyr diýýärler. Ine olar Allah'ın özlerini näletlen kişileridir. Allah kimi näletlese sen oňa kömekçini hiç haçan tapyp bilmersiň. Ýa-da olaryň mülkden, hökümdarlykdan paýlary barmy? Bes şeýle bolsa-da olar insanlara bir unutuk zaten bermezdiler. Ýa-da olar Allah'ın öz fadly kereminden insanlara beren zatlaryň nygmatlary üçin olary görüklik edýärlermi? Biz Ibrahimyň maşgalatyna kitap we hikmet berdik, olara uly hökümdarlyk bagş etdik. Olardan käbiri oňa peýgambere inanýar, käbiri bolsa ondan ýüz öwürýär. Olaryň eminden gelmäge lowlap duran dogda hody yeter. Taqiq biziň ayatlarymyzy inkar edenleri tiz wagtda oda dogdaga salar. Olaryň derileri hamlary her gedek otda adabyň agysyny dağıtmaklary üçin derilerini başga hamlary bilen çalşar. Taqiq Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýetidir. Emma iman getirip ýaxşy işler edenleri bolsa, ebedi galmak üçin aşagyndan derýalar akýan cennetlere ýerleşdirer.
Olaryň ol ýerde päkide ýany ýoldaşlary bolar. Biz olaryň nygmatlardan doly goýy kölegelerde goýarys. Takyp Allah size amanatlary öz eýelerine bermegi, insanlaryň arasynda höküm bereniňizde adalat bilen höküm etmeňizi emir edýär. Allah size munuň bilen nähil ajaýyp öwüt berýär. Allah ähli zady eşitýändir, görýändir. Ey iman getirenler, Allah boyun bolun. Peygambere ve özüňizden bolan Müslüman adalatly baş tutanlaryňyza boyun bolun. Eger Allah we ahirete inanýan bolsaňyz, bir meselede düşünşmän jedelleşseňiz, Allah Kur'ana we peýgambere hadislere ýetirin, ýüz tutun. Bu siziň üçin haýyrlydyr we netije taýdan ajaýypdyr. Sana hemde senden öň indirilen kitaplary inanýandyklaryny öňe sürenler görmediňmi? Olar özlerine taguty inkar etmeklik emir edilse de, onuň tagutyň höküm çykarmagyny isleýärler. Şeytan hem olary dogry ýoldan adaşdyrmak isleýär. Olara gelin Allah'ın indiren Kur'an'ın hükümlerine ve peygambere yüz tutalın diýlenine münapıkların senden dolu ýüdewrýändiklerini görürsün. Emma elleri bilen eden etmişleri sebäpli başlarına bir bela gelen wagty nähil bolar. Soň olar seniň ýanyňa gelip, kasam bolsun biz diňe gowluk etmek ve yaraşdyrmak isledik diýerler. Allah olaryň kalplarynda näme bardygyny gowulýandyr. Biz sen olardan ýüdewür, ýöne olara öwüt ber ve olara özleri barada täsir edip biljek sözleri aýt. Biz her peýgamberi Allah'ın ruhsaty bilen halkyň olara boyun bolmaklary üçin ýiberdik. Eger olar ikiyüzlülük edip, özlerine zulüm edip, seniň ýanyňa gelip, günählerini geçilmek üçin Allah'dan ýalkaw sorasalar, peýgamber hem olaryň günählerini geçilmek üçin ýalkaw sorasady, elbette olar Allah'ın tawbalary kabul edýändigini, rehim şepaatlydygyny görerdiler. Ýok, seniň Perwerdigaryňa kasam bolsun, olar öz aralaryna dören düşünşmezliklerini höküm etmek üçin seni emin edip, seniň çykarjak hökümüň göwnlerini hiç zat getirmeden kabul edip, sana dolu boyun bolmasalar iman getirdikleri bolmaz. Egerde biz olara özüňizi öldürün ýa-da ýurduňy terk edin emrini beren bolsadyk, az sanlysyndan galan köpçi muny etmezdi. Eger olar özlerine berilen öwdi ýerine ýetirsediler, elbette özleri üçin haýyrly bolup, imanlaryny berkleşdirmekde güýçli täsir ederdi. Biz hem olara öz tarapyndan hökmän uly silahlar bererdik. Olary elbette dogry ýola gönükdirerdik. Kim Allah we peýgambere boyun bolsa ine, olar Allah'ın nygmatlaryna münasip bolan peýgamberler, syddyklar, şehitler, salihler bilen bile bolarlar. Bular nähil ajaýyp dostdurlar. Bu fazly kerem Allah'dandır. Bulary kimiň laýykdygyny Allah'ın bilmegi yeterliklidir. Ey iman getirenler, düşmanlaryňyzdan goranmak üçin hüşkar, taýýar bolun. Ýagdaýa görä kiçiňrek bölümler halynda ýa-da uly ýygyn görünüşinde hereket edin. Kasam bolsun, siziň araňyzda söwüşe çykmakda sowuk sala çemelesýänler, münapyklar hem bardyr. Eger siziň başyňyza ýeňiliş ýaly bir bela gelse, olar herna Allah meni gorady, men hem olaryň ýanynda bolmadym diýýärler. Kasam bolsun, eger size Allah'dan ýeňiş we olja ýaly fazly kerem gelse, göýe siziň bilen öz arasynda dostlyk, tanışlyk ýok ýaly, käşke men hem olar bilen bolsadym, uly üstünlige olja gowşardym, alardym diýer. Biz dünýä ýaşaýyşynyň deregine ahireti satanlar, Allah'ın ýolunda söwüşsinler. Kim Allah'ın ýolunda söwüşip öldürilse şehit bolsa, ýa-da ýeňiş gadanyp gazy bolsa, biz oňa tiz wagtda uly sylaw berers. Eýsem size näme boldy? Siz näme üçin Allah ýolunda ey Perwerdigarymyz, bizi halky zalim bolan bu şäherden çykar, bize öz tarapyňdan hostar ber, öz ýanyňdan bir medetgar urat diýip ýalbarýan bir topar biçare erkekleri, ayallary we çagalary goramak üçin düşmanlara garşy söwüşmeýärsiňiz. İman getirenler Allah ýolunda söwüşerler. Kapyrlar bolsa tagutyň küpürüň ýolunda söwüşerler. Biz ey müminler, hani şeytanyň dostlaryna garşy söwüşiň, takyk şeytanyň hilesi gowşakdyr. Söwüşe ruhsat berilmedinden öň özlerine eliňizde söwüşe sebäp boljak zatlardan çekin, namazy berjä edin, zekady berin diýilen kişiler görmediňmi? Biz olara söwüş bard edilende olardan käbiri insanlardan Allah'dan gorkýan ýaly hatda ondan beter gorkup, ey Perwerdigarymyz,
näme üçin bize töweşi pard etdiň, ýazdyň, bize ýakyn wagtda çenli möhlet berseň bolmazmy diýdiler. Olara dünýäniň peýdasy lezzeti az wagtlykdyr. Ahiret bolsa günäden daş duran takwalar üçin hayırdır ve size hurma şäniňiň inçe sapagy ýaljak hem nähaklyk edilmez. Siz nirede hatta bir galalarda bolsaňyz hem ölüm sizi hökman tapar diýip aýt. Olara bir ýaşylyk gelip gowşanda bu Allah'dandır diýýärler. Öýlerine bir erwetlik gelende bolsa bu sen sebäpli diýýärler. Sen olara himmesi Allah tarapyndandyr diýip aýt. Ýöne bu adamlara näme bolýar? Aýdylan hiç bir söze düşünmek islemeýärler. Sana gelen her bir ýaşylyk Allah'dandır. Başına gelen her bir erwetlik bolsa öz gara nefsiňdendir. Ey Muhammed, biz seni ähli insanlara ilçe edip iýerdik. Muňa şaýat hökmünde Allah yeterlikdir. Kim peýgambere boyun bolsa, biz Allah boyun boldugydyr. Eger kimdir biri tawillikden ýüze gürse, sen hem ondan ýüze gür. Biz seni olaryň üstüne goraç edip iýermedik ahyry. Olar munapyklar tawin bollyk diýerler. Senin ýanyňdan gidenlerine bolsa, olaryň käberi giýjäniň tümlügünde senin aýdanlaryň tersine hereket ederler. Allah olaryň bu giýje guran hilelerini ýazyp goýar. Biz sen olardan ýüz öwür we Allah bil bagla. Sana vekil himayatkar hükmünde Allah yeterliklidir. Siz henidem Kur'an hakkı dolu pikirlenecek değilmisiniz? Eger ol Kur'an Allah'dan başkasından gelen bolsa di, elbette içinde bir näçe gapma garşy pikirler tapardylar. Olara Müslümanlaryň howpsuzlygyna değişdi, ya da olara gorku salýan bir iş habar gelende onu derrew ýaýradýarlar. Emma eger olar bu habar üçin peýgambere ya da aralaryndaky jogapkar kişiler ýüz tutadylar, öz aralarından ol habaryň aslyny çykaryp biljek kişiler onu anyk bilerdiler. Eger size Allah'ın fazly kereme ve rahmeti bolmasady, az sanlyňyz bolaýmasa köpiňiz şeytana tabin bolarsyňyz. Biz inne Allah'ın ýoluna töweş. Sen beýlekilere däl diňe özüňe jogap bersiň, müminleri hem töweşe höweslendir. Belki Allah kafirlaryň güýjüni depeder. Iň güýçlü we jazasy iň agyr bolan Allah'dır. Kim ýaşy bir işe şefaat etse sebäp bolsa, oňa da ýaşylykdan nesip sogap bardyr. Kim erwet bir işe sebäp bolsa, oňa hem şol erwetlikden nesip günah bardyr. Allah ähli zady görüp duran şaýatdyr. Eger salamlaşmak üçin size salam berilse, siz ondan has gowy edepli görnüşde salam alyň ya da berilen salama deň derejede jogap beriň. Taqiq Allah ähli zadyň hatawyny ýöredýändir. Allah'dan başka ibadete layık Huda yoktur. Gelecekdigine hiç hilli şek şüphe bolmadyk kıyamet günü, ol Allah sizin hemmeňiz bir ýere jemler. Allah'dan özge has dogry sözlü kim bolup biler? Gazanan munça günäler sebäpli, Allah'ın olary tersine imandan soň küpre döndürendigini görüp durkaňyz, näme üçin siz munapyklar hakda oňuşman iki topara bölünýärsiňiz? Siz Allah'ın adaşdyranyny ýola getirmek isleýärsiňizmi? Allah kimi adaşdyrsa, sen onun üçin dogry ýol tapyp bilmersiň. Olar siziň hem öýleri ýaly haky inkar etmeňizi we öýleri bilen deň bolmaňyzy isleýärler. Biz Allah ýolunda hicret göç edýänçäler, dogry ýola gelýänçäler, olaryň hiç haýsyny dost tutunmaň. Eger mundan hakka gelmekden ýüze ursalar, olary tutup tapan ýeriňizde öldüriň. Olardan hiç haýsyny dost we kömekçi edinmäň. Emma siz bilen olaryň arasynda alalaşyk bolan bir kowma syglanlara ya da ne siziň bilen ne de öz kowmlary bilen söwüşmek islemeýändikleri üçin dargursak bolup siziň ýanyňyza gelenlere dat degmäň. Eger Allah istesedi, olary siziň başyňyza musallat ederdi we olar hem siziň bilen söwüşerdiler. Eger olar sizden daş durup siziň bilen söwüşmän, size alalaşyk teklip etseler, onna Allah olaryň üstüne hüjüm etmäge size ýol ruhsat bermez. Siz özüňizden hem de öz kowmlaryndan arkaýyn bolmak isleýänleri hem gawat gelersiňiz. Bular haçan fitne, müminler bilen söwüşmäge çağrylsalar, şol wada oňa tarap başaşak gaýdarlar, ylgarlar. Eger olar sizden daş durmasalar, size alalaşyk teklip etmeseler, ellerini sizden çekmeseler, olary tutan ýeriňizde öldüriň. Ine biz olara karşı size eşkar ihtiyar verdik. Yalnızlık bilen bolmasa müminin mümini öldürmen ne doğrudur, gabahatdır.
Kim ýalňyşlyk bilen bir mümini öldürse, bir mümin guly azat etmegi we öldürilenleriň maşgalasyna hun tölemegi hükmanydyr. Eger olar merhumun maşgalasy geçirimlik etseler, hun tölemek hökman däldir. Eger ýalňyşlyk bilen öldürilen mümin bolup, ýöne-tide düşman bolan başga bir milletden bolsa, onda öldürileniň mümin bir guly azat etmegi hükmanydyr. Eger öldürilen siz bilen araňyzda alalaşyk bolan milletden bolsa, onda maşgalasyna hun tölemegi we mümin bir guly azat etmegi hükmanydyr. Kim bulary tapmasa, güýji ýetmese, Allah tarapyndan tobasynyň kabul bolmagy üçin iyiliğine 2 ay agyr beklemelidir. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Kim bilkatdaýyn bir mümini öldürse, onuň jezasy içinde ebedi galjak ýeri bolan dowzakdyr. Allah oňa gadap edip, onu näretlendir, onuň üçin uly azap taýarlandyr. Ey iman getirenler! Allah'ın yolunda töweşe çıkan wagtyňyz işleriň dolu anyklanmagyna garaşyň. Size salam berende bu dünýä ýaşaýyşynyň wagtlaýyn we tekelje behbidini gözläp, sen mümin dältiň diýmän, biz Allah'ın ýanynda sizi muňa mätäç etmejek ören köp oljalar bardyr. Öň siz hem bu ýagdaýda wagtyňyz Allah size iman bagtyny ýetirip ýagşylyk etdi. Biz siz gowy pikirleniň, howlugyp bir mümini öldürmäň, takyk Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Elbetde, sinasy sagat bolup, söwüşe gatnaşmadyk müminler bilen Allah'ın ýolunda emlakları we janlary bilen söwüşen müminler deň bolmalylar. Allah emlakları we janlary bilen söwüşenleriň derejesini söwüşe gitmän oturanlardan üstün edendir. Allah aslında hemmetine de iň ajabyny cenneti wada beripdi. Emma söwüşenleri uly syýlak sowap bilen oturanlardan söwüşmediklerden has üstün edendir. Allah olara özüniň ýalkanyny we rahmetini berer. Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlydyr. Takyk münapyklyk edip özlerini zulm edenleriň janlaryny aljak perişteler olara siz din bilen baglanşykly näme işlediňiz diýerler. Olar biz ýer ýüzünde diniň emirlerini ýerine ýetirip bilmeýän ejid kişilerdik diýerler. Perişteler olara ýaşy Allah'ın ýeri giň dälmeýsem, siz ol ýerden göçseňiz bolmadymy diýerler. Ine olaryň soň barjak ýeri dowdakdyr, ol barıljak nähili erbet ýerdir. Emma göç etmäge güýçleri ýetmeýän we ýol tapmaýan mejalsyz, ýarawsyz garry erkekler, aýallar we çagalar muňa degişli däldirler. Belki Allah olary bağışlar, Allah geçirimlidir, bağışlaýjydyr. Kim Allah'ın ýolunda hicret göç etde, ýer ýüzünde gideri köp ýer we giňişlik rızkal tapar. Kim Allah we onuň ilçisine hicret göç etmek niýeti bilen öýünden çykyp, ýolda hem ajaly ýetdi, onuň syýlagyny, sogabyny Allah berer. Allah bağışlaýjydyr, rahim şefaatlydyr. Siz sapara çıkan wagtyňyz kapyrlaryň size ýamanlyk etmeginden heder etseňiz, namazy gysgaldyp okamaňyzda hiç illi günah ýokdur. Takyk kapyrlar siziň anyk düşmanyňyzdyr. Ey Muhammed! Sen müminleriň içinde bolup, olary söwüş meýdanlaryna namaz okutjak bolsaň, olaryň bir bölegi seniň bilen namazda dursun. Yaralaryny hem ýanlaryny alsynlar. Bular secde edip birinji rekaty okap bolan soňlar ýeriňizde garaşsynlar. Soň namaz okamadyk beýlek topar gelip seniň bilen namaz okasynlar. Olar ätiýaşly bolsunlar, hem de yaralaryny ýanlaryny alsynlar. Kapyrlar yarasyz, esbapsyz, gapil galan ýagdaýyňyzda sizi gabap, duýdansyz çolmak islerler. Eger ýagyş sebäpli, kynçylyk dörese, ýa-da hasta bolsaňyz, yaralaryňyzy gapdalda goýmaňyz dedeli ýokdur. Şonuň üçin siz ätiýaşly bolun. Takyk Allah kapyrlar üçin irswa edici azap taýarlandyr. Biz bu gorku namazyny okap bolanyndan soň dik durup, oturup ýa-da ýaplanyp oturan wagtyňyzda hemişe Allahyny ýatlaň. Egerde howply ýagdaýdan asudalyga goşsaňyz, namazy dolu berjä ediň. Takyk namaz müminlere wagty anyk ýazylan farzdyr. Düşmanyň ýedine düşýän wagtyňyz olary darba urmakda goşaklyk etmäň. Eger siz ýaraly bolup ejir çekýän bolsaňyz, olar hem edil siziň ýaly ejir çekýändirler. Galy berside siz Allah'dan olaryň umid etmeýän zatlaryny umid edýärsiňiz. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Biz bu kitaby sana insanlaryň arasynda Allah'ın sana görkezçi buyuruşy ýaly hökm etmek üçin hak we hikmet bilen indirdik.
sen hainlerin goraýçysy bolma. Allah'dan günahlarını geçmek için yalqaw sonra. Taqiq Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Özlerine hıyanet edenlerin tarafını çalma, olar gorama. Taqiq Allah aşık eden hainleri ve günahkarları halamaz. Olar insanlardan gizlemeye çalışsalar da Allah'dan gizlep bilmediler. Olar Allah'ın razı olmadık sözlerini taslayan vaqt hem ol Allah elmidama oların yanındadır. Allah oların ediyen işlerini ilmi kudreti bilen dolu bilip kurşa balandır. Ine siz bu dünya yaşayışında oların tarafını çaldınız, arka çıktınız. Emma ertir kıyamet günü Allah'ın yanında kim olur koracak ya da kim olur hotlar çıkacak. Kim mervetlik etse ya da günah iş etmek bilen ödüne zulüm etse, son hem Allah'dan yalqaw sorsa Allah'ın bağışlayıcılığını ve rahim şefaatliligini görür. Kim günah kazansa etse onu dine ödünün ziyanına kazanır eder. Allah ehli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Kim bir hata kiçi günah ya da ulu günah kazanıp edip, soň onu beýgünah biriniň üstüne atsa, bu uly töhmetdir we äşkär günahkärçilikdir. Eger sana Allah'ın fadly keremi we rahmeti bolmasady, olardan bir topar hatta seni hem kararlarında adaştırjak, ýalňyşdyrjak boldular. Emma olar özlerinden başka hiç kimi adaştırıp bilmediler. Sana hem hiç illi diyan yetirip bilmediler. Allah sana kitap ve hikmet indirip, sana bilmeyen zatlarını öğredendir. Allah'ın sana veren fadly keremi ören uludur. Oların öz aralarındaki giyliğin pişirdamalarının köpsinde hayrı yoktur. Meger bir sadaka ya da yaxşılık etmek ya da öykülü insanları yaraştırmak ýaly işleri emir ediyen bolsa hayırlı olur. Kim Allah'ın radyçılığını islep çeyle etse, biz onu ören ulu sylagy berer. Her kim özüne doğru yol äşkär belli bolandan soň, peýgambere garşy çykyp, müminlerin yolundan başga bir yola tabin bolsa, biz onu ol saylan yoluna goýar we onu dogdaga taşlar. Ol barıljak nähilli erbet ýerdir. Taqiq Allah özüne şärik goşulmagyny bağışlamaz, emma ondan başga isläniň günahyny bağışlar. Kim Allah şärik goşsa, hakdan daşlaşyp dol adaşdygydyr. Olar Allah'dan başga dine ayal ýaly beden hudaýlaryna, butlaryna ibadet edýärler. Ve olar kejir şeytandan gaýra dile ibadet etmezler. Allah onu şeytanyny näletledi. Ol bolsa, kasam bolsun, men senin bendelerinden belli bir nesibe edinerin, özüme tabin edinerin. Men olar hükman adaşdyran, olary ham hyýallary bilen güýmärin. Olara butlar üçün niyetlen dowarlarynyň gulaklaryny ýarmagy deşmegi emrederin. Olar hem Allah'ın yaradan şeklini ütgederler diýdi. Kim Allah'ın yerine şeytan dost tutunsa, elbette äşkär ziýana duşar bolandyr. Şeytan olara diňe boş wada berer, ham hyýallar bilen güýmär. Aslında şeytan olara aldawdan başga da wada bermez. Ine olaryň barjak ýeri dowdakdyr we ondan halas bolmak üçin gaçar ýer tapmazlar. Biz iman getirip yaxşı işleri edenleri ebedi ýaşamak üçin aşaklarından deryalar akan cennetlere yerleştirer. Bu Allah'ın hakikat bolan wadasydyr. Allah'dan özge has dogry sözlü kim bolup biler? Allah'ın wadasyna ne sizin ham hyýallaryňyz, ne de ähli kitabyň ham hyýallary bilen ýetiler. Kim erbedi işetse, onun öwedini, jezasyny alar. Ve ona Allah'dan başka hostar ve kömekçi tapılmaz. Erkeklerden ya da ayallardan kim mümin bolup yaxşı işler etse, ine olar cennete girerler ve olara çiğnin qabın yüzündeki çukurcuk yalacak hem ne haklık edilmez. Hem ise yaxşılığı sıgar edinip, Allah boyunu egip, yüzünü ona taraf öğren ve hanif bolan hak dine uyan. İbrahim'in milletinin dinine tabin bolan kişinin dininden has gözel kim bolup biler? Allah İbrahim'e halil dost edinenler. Asmanlardaki ve yerdeki ehli zat Allah'ınkydyr. Allah ilmi ve kudreti bilen ehli zatı gurşap alandyr. Senden ayallar barada hüküm sorarlar. Sen olara ayt. Olar barada hükmeti de Allah berýär. Olara kitapta berilmez zady mirasy bermän. Nikalamak meýliňiz bolan yetim gyýlara, biçare yetim çağalara ve yetimlere adalatly bolmaňyz barada size okulýan ayatlar anyk görnüşde beýan edýär. Siz näme ýaşylyk etseňiz, Allah onu hükmen bilýändir. Eger de bir ayal eriniň oňşukdulygyndan we özünden ýüz öwürmeginden heder edýän bolsa,
öz aralarına egilşik etmenin hiç illi dedeli yoktur. Elbette oňşukly bolmak elmidama haýyrlydyr. İnsanyň nefsi tebigaty gysgançlygy, gawancılığa meýillidir. Eger siz Allah'dan gorkup oňşukly bolsaňyz, bilip goýuň, Allah siziň edýän ähli dadyňyzdan habardardyr. Siz näçe tagalla etseňiz hem aýallaryň arasynda adalatly bolup başarmarsaňyz, şonuň üçin hem birine köňlüňiz dolmaýyl edip, beýlekini eýesi diýäli ýagdaýda goýmaň. Eger arany düzetip adalatsyzlykdan saklansaňyz, taqiq Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Eger er ayal bir-birinden ayrışmakçı bolsalar, Allah özünün giň padly kerem bilen olaryň her haýsyny gurply eder, başgalara mätäç etmez. Allah'ın padly keremi giňdir, ol hikmet eýetidir. Asmanlardaky we ýerdäki ählidat Allah'nynkydyr. Kasam bolsun, biz sizden öň özlerine kitap berilenlere de size de Allah'dan gorkmaňyzy ündäpdik. Eger inkar etseňiz bilip goýuň, asmanlardaky we ýerdäki ählidat Allah'nynkydyr. Allah baýdyr, hiç bir zada mätäç däldir, ähli öwgülere laýykdyr. Asmanlardaky we ýerdäki ählidat Allah'nynkydyr. Wekil himayatkar hükmünde Allah yeterliklidir. Ey insanlar, eger ol Allah istese siziň hemmäňizi aradan aýryp ýeriňize başgalaryny getirer, elbette Allah'ın bunu etmäge güýji ýetýändir. Kim dünýä sogabyny eşretini isleýän bolsa bilip goýsun, dünýäniň hem ahiretiň hem sogaby bagtýarlygy Allah'ın ýanyndadyr. Allah ähli zady eşitýändir, görýändir. Ey iman getirenler, dik durup hakyň tarapyny tutuň. Ähli işlerde bar güýjüňiz bilen adalatly boluň. Allah üçin şaýatlyk edýän insanlar boluň. Egerde hut özüňizde, ene ataňyza we dogan garnaşlaryňyza garşy bolsa da şaýat kişiler boluň. İste baý bolsun, iste garip bolsun, şaýatlykdan gaçmaň. Çünki Allah olara sizden has ýakyndyr. Biz hakdan dänip hiç haçan nefsiňize boyun bolmaň. Eger diliňizde diýsäp, hakykaty bolşýaly aýtmakdan çekinseňiz, ýa-da şaýatlykdan bütünle ýüze ursaňyz, taqiq Allah siziň edýän ähli işleriňizden habardardyr. Ey iman getirenler, Allah onuň ilçisine, ona ayet-mayet indiren kitabyna ve has öň indirilen ähli kitaplara iman getirmekde tutan ýerli boluň. Kim Allah'ny, onuň periştelerini, kitaplaryny, ilçilerini ve ahiret gününi inkar etse, ol dogry ýoldan daşlaşyp dolu adaşandyr. Taqiq iman getirenlerinden soň inkar edenleri, soň ýene iman getirip ýene inkar edenleri, soň inkarlaryny hatda artdyranları ine olar Allah bağışlamaz, olary dogry ýola hem gönükdirmez. Münapyklary öldür üçin jebir jepaly adabyň garaşýandygyny buýşla habar ber. Ol münapyklar müminlerden aýrylyp kapyrlary dost tutýarlar. Ol münapyklar awraýy izzaty olaryň kapyrlaryň ýanynda gözleýärlermi? Taqiq ähli awraýy izzat Allah'ın ýanyndadyr. Allah size kitapda Allah'ın ayetlerinin inkar edilýändigini we olaryň üstünden gülünýändigini eşiden wagtyňyz başga gurruna geçýän çäler olaryň ýanynda oturmaň diýip ayet indiripdi. Eger otursaňyz taqiq siz hem ol ayete amal etmändiňiz üçin şolar ýaly bolarsyňyz. Taqiq Allah münapyklaryň we kapyrlaryň himmetini dogdakda bir ýere jemler. Ol münapyklar size üns bilen seredip durandyrlar. Eger Allah size bir ýeňiş miýetler etse, bizem seniň bilen bilelikde dälmidik diýerler. Eger kapyrlar ýeňişden bir paý alsalar ýeňseler, onda olara biz müminlere goşulyp sizden üstün çykyp bilmezmidik? Biz müminleri söwüşden alyp galyp sizi müminlerden goramadykmy diýerler. Kıyamet günü Allah siziň bilen olaryň arasynda hökm berer. Allah müminleriň diýanyna ýeňilse, kapyrlara hiç açan ýol pyrsat bermez. Taqiq münapyklar Allah bilen oýun etjek bolýarlar. Ol Allah olaryň oýunlaryny puja çykarar. Olar namazy berjay etmek üçin turarlaryny ýaltanyp turarlar. İýil göz üçin amal ederler. Olar Allah'ny ören adiýatlarlar. Olar iman bilen küpüriň arasynda ýaýdanyp durarlar. Ne olara muslimanlara birgerler, ne de bulara kapyrlara. Allah kimi adyrsa, sen ona hiç ýyly ýol çäre tapyp bilmersiň. Ey iman getirenler, müminlerden aýrylyp kapyrlary dost tutunmaň. Beýle etmek bilen öz garşyňyza ulanmak üçin Allah äşkär delil bermek isleýärsiňizmi? Taqiq münapyklar oduň dogdahyň iň aşaky gatynda bolarlar.
sen olary halat etjek kömekçi tapyp bilmersiň. Emma toba edip ýagdaýlaryny düzeldenlere Allah'ın dinine berk yapışıp dinlerini taat ibadatlaryny ihlas bilen berjay edenlere münafıklaryň erbet hallary değişdi däldir. Ine bular ol ihlasly müminler bilen biledirler. Allah müminlere ulusıyla verer. Eger siz şükür edip iman getirseňiz Allah näme üçin size azap bersin? Allah şükür edenleriň sylagyny berer. Ol ähli zady bilýändir. Allah erbet sözüň äşkar aýdylmagyny halamaz. Emma zulüm edilen kişi özüne zulüm edenlerden arşikayet etse bolýar. Allah ähli zady eşitýändir, görýändir. Eger de açaçan ýa-da giýdiň bir ýaşylyk etseňiz, ýa-da biriniň erbetligini geçirimlik edip paş etmeseňiz, takyk Allah hem geçirimlidir, ähli zady güýji etýändir. Allah'ını ve onun ilçilerini inkar edenler anan çabatda Allah bilen peygamberlerin arasyny aýyrmak isläp, biz käbirine iman getirýäris, käbirini inkar edýär diýenlerdir ve bularyň iman bilen küfrüň arasynda bir ýol tutmak isleýänlerdir. Ine olar hakyky kafirlaryň bu sözleridir. Biz kafirlere ıslah edici azap taýarlap goýandyr. Allah bilen onun ilçilerine iman getirip, olaryň peygamberleriň arasynda hiç bir tapawut görmeýänleriň bolsa, ine Allah olaryň sylaklaryny berer. Allah bagyşlaýjydyr, rehim şefaatlydyr. Ähli kitap senden özlerine asmandan bir kitap indirmeni islerler. Sen bunu gen görme, çünkü olar öň Musa'dan bundan has uluragyny isläp, bize Allah'ını açaçan görkez diýipdiler. Bu zulümleri sebäpli orary ýyldyrym urupdy. Soň özlerine äşkar deliller gelenden soň olar göläni Hudaý edindiler. Biz toba eden soňlar biz olar bagyşladyk ve Musa äşkar ihtiýar berdik. Beren sözlerinde wepaly bolmaklar üçin biz Tur dagyny olaryň depeleriniň üstüne gallaryp, secde edip baş egip bu kapydan giýirin diýdik. Olara şenbe günü aw edip, çäkden geçmäň, gadagançylygy bolmaň diýip, olardan berk söz alypdyk. Biz olar beren sözlerini bozandyklary, Allah'ın ayatlaryny inkar edendikleri, peygamberlerini nähak yere öldürendikleri, hem de kalplarymyz perdelidir diýendikleri sebäpli biz olary näletledik. Ýok, olaryň kalplary perdeli däldir. Tersine inkar edendikleri sebäpli Allah olaryň kalplaryny möhürlendir. Olaryň ady bolmasa köpsi iman getirmezler. Şeýle hem inkar edendikleri ve Meryem uly töhmet adyp biz Allah'ın ilçisi Meryem oğlu Mesih İsa'nı öldürdük diyendikleri için oları näletledik. Emma olar onu İsa'nı öldürmediler ve onu asmadılar. Yönü öldürülen adam olara İsa megdes edilip görkezildi. Takyk ol İsa hakda düşünşmezlige düşenler bu İsa'nın öldürülendiği barada şeke düşerler. Olaryň bu meselede gümana uymaktan başka hiç ille anyk bilýän zatlar ýokdur. Olar onu İsa'ny anyk öldürmediler. Gaýtam tertile Allah onu İsa'ny öz ýanyna ikinji gat asmana galdyrdy. Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýetidir. Her bir ähli kitap nasranylar öz ölüminiň öň ýany hökmän oňa İsa iman getirer. Kıyamet mahşer gününde bolsa İsa olaryň garşysynda şaýat bolar. Yahudularyň bu çenden aşa dulumy we insanlaryň köpsini Allah'ın ýolundan döndürendikleri sebäpli öň özlerine halal edilen pek zatlary olara haram etdik. Gadagan edilendigine garamazdan süýtkorluk edendikleri we insanlaryň emlägini nähak yere ýendikleri sebäpli ol halal zatlary olara haram edildi. Olaryň işlerinden kafirlara jebir jepaly azap taýarladyk. Ýöne olardan ilmde çoňlaşanlara, sana indirilen Kur'an'a ve senden öň indirilen kitaplara iman getiren müminlere, namaz okanlara, zekat berenlere, Allah ve ahiret gününe iman getirenlere ine biz olara ulusıyla veririz. Takyk biz Nuh'a ve ondan soňky peygamberlere wahy etişmeli ýaly sana da wahy etdik. Ibrahim'a, İsmail'a, Ishaka, Yakuba ve neveresine, İsa, Eyyuba, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a hem wahy indirdik. Dawud'a hem Zebur verdik. Sana kıssalaryny öň aýdyp beren ençemek ilçilermidi, şeýle hem sana kıssalaryny öň aýdyp bermedik ençemek ilçilermidi berdik. Allah Musa bilen sözleşip gepleşdi. İlçiler gelip dogry ýol äskär edilenden soň insanlarda Allah'a garşy öňe sürüp biljek hiç bir bahanalar bolmalygy üçin biz ol ilçileri rahmetimizi boşlaýjylar ve gadabymyzy duýdurjylar edip berdik. Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýetidir. Emma Allah sana indiren dadyna Kur'ana şaýatlyk eder. Ol onu özüne mahsus ilymy bilen indirendir. Perişteler hem buna şaýatlyk ederler. Allah yeterlik şaýatlydyr.
Taqiq inkar edenler ve insanları Allah'ın yolundan döndürenler, olar hak yolda bütünley adaşanlardır. Taqiq Allah hakkı inkar edip, peygamberi yalan çataplap zulüm edenlerin günahlarını bağışlamaz. Oları doğru yola hem salmaz. Oları dine içinde ebedi kalacak yerleri olan doğduk yoluna gönüktürür. Bu Allah için ören ansattır. Ey insanlar! Ol peygamber size perverdigarınızdan hakkı getirendir. Biz öz vahidiniz için ona iman getirin. Eğer inkar etseniz bilip koyun. Taqiq asmanlardaki ve yerdeki ehli zat Allah'ınkidir. Allah ehli zatı bilyendir, hikmet eyesidir. Ey ehli kitap! Dininiz hakta ne doğru zatlar aydıp hetten aşman. Allah'a karşı haktan başka zat aytman. Meryem oğlu İsa Mesih dine Allah'ın ilçisidir. Ve Meryem'e yetiren bol kelimesidir, sözüdür. Hem de ondan Allah'dan gelen bir ruhtur. Biz Allah ve onun ilçilerine iman getirin. Hudaylar üçtür diýmän. Öz vahidiniz için bundan yüz öwürün. Taqiq Allah yekete Hudaydır. Ol perden tedinmekten pektir. Asmanlardaki ve yerdeki ehli zat onunkidir. Vekil, himayetkar hükmünde Allah yeterliklidir. İsa Mesih hem Allah'a yakın perişteler hem Allah bende bolmaktan çekinmediler. Kim ona Allah bende bolmaktan çekinip tekebbirlik etse, Allah onların hemmesini öz huzurunda cemlep sorağa çeker. Emma iman getirip yaxşı işleri edenlerin fiillarını Allah dol berer ve öz fadlı kereminden olara haklarından hem has arttırır. Emma Allah ibadet etmekten yüz öwrenlere ve tekebbirlik edenlere bolsa cebir cepalı azap bilen azap berer. Olar için Allah'dan başka dost ve kömekçi tapılmaz. Ey insanlar! Size perverdigarınızdan ulu bir delil gelendir ve biz size aşkar bir nur indirdik. Allah iman getirip özünün dinine berk yapışanları özünden bir rahmete ve fadlı kereme nimata talar. Olary dost doğru yola gönüktürür. Ey Muhammed! Senden bir meselenin hükmünü sorarlar. Sen olara ayt. Allah size atası ve çağası olmadık kişinin mirasının hükmünü ma'lum edýär. Eger oğlan ýa-da gyz perdendi ve atası olman diňe bir gyz dogany bar bolan adam ýok bolsa, onun terekesinin yarısı ona gyz doganyny degişlidir. Eger onun gyz doganynyň perdendi ýok bolsa, ol erkek dogan onun mirasdary bolar, terekenin hemmesini alar. Eger şol şertlerde ayal doganlar iki bolsa, onda olaryň ikisi erkek doganlaryň terekesinin 3/2'sini alarlar. Eger de mirasdar doganlar bir erkek we bir gyz bolsa, onda erkek iki gyza düşýän paýy alar. Erkek gyzdan 2 esse köp alar. Allah sizin adaşmaklygyňyzy islemeýändi üçin size bulary äşkär beýan edýär. Allah ähli zady bilýändir.